Motor, hani taýinmem. Çıra. Yaxşı. Oo, boş restoran. Ha? Uy, boş restoran. Operator davay, yaxşyna. Ay nirän alyp oturýarsyň aýo? Yaxşyny almaly, sen nirän alyp oturýarsyň? O ýaxşy taýyn bolsun, o siziň näme o şapbadyň ýaňla ýadyr. Bolýar. Yaxşı, davay taýin sen. Mikrofon barla. 1 2 4 5 5 mantikellik. Men taýin. Daw, motor. Yes, motor. Başladyk. Eziz uçurumlar. Sizi soňky jaňda baraňyz bilen tüý sürügimden gutlaýar. Mektep bu üýtgüçlik zat. Mektepden köp zat alýam. Mysal üçin men mektepden alym, bilim alym, terbiýe alym, halyp alym, öýdäki alym, bardadaşym da. Umuman ýadyma düşýär. Akça köýnek, garaja balag sokup, diýdime ýetýän uzun galsuk takyp, özümden ulla kan papkany atyp, zordan gapyňdan ätlenmekdim. Nojaka, bäşlik al tiýen diýdiler. İkilikli öýe gelmek hiýjem diýdiler. Bu kim diýsem? İkinji ýaşaň diýdiler. İlkinci muallim görenmekdim. Başlarına alada mektep ba diýip. Öwretdiler ilk harpy A diýip. İngo yer perrifte za diýip günne bir manda gatnanmekdim. Tanatdyk özümiz ökte, pes bolup, kimse düşman, kimi bilen dost bolup. Ýadymda klassa men birinji şef bolup, kiçik meseleler çözenmekdim. Yetsekli yetene da polma çişip, başka mektep girdi daşını üşüp. Ayura çıksalar eski dilleşip, kerimiz bir koça kaçan ne? İlkinci gedek kıydı çından kovur. Saçlağa daraf, çolka toğur. Ökte klasasan elle pul verip, föy hatın, yazırptım mektebim. Okuwçy döwründe en gowy keyip, partanyň üstüne ilin goýup, özüňi yumşadyk pasterle duýup, Yaxşı. İdin durma. 45 min okuyup uranmekdi. Ýadymda 23 fevralmada berdiler jora. Yo, berenden almaklyk o da bolsa wa. Yatmayan pulma paket dolap 8 martda ertenmekdi. Alayda ho. Doglan güneseler dili duşurup, adam maşına 10 manattan üşürüp. Bermeýän maly. Ýoşa uzapsyň otyr. Spisakli konvertimiz gowşuryp, toydan 50 manatlyk ýenmekdim. Vah! Sen meniň terbiýem, ekram edebim. Gorsagymda watan diýen bedenim. 11 ýyllar ömürlügem galardım. Eger ýene okutsadım mektebim. Çünkü meniň iň bagtly günlerim okap bilim alan mektep ýyllarym. Boludaş, naýyn neme keptering al, keptering al, keptering. Bu niňe bu? Ay näme giýeň? Bir keptering al diýdim. Keptere durçul gider da o. Bu näme? Ay bu koyur tüýjekde çorotska braýdyr da. Daý, bol uçur, şonu vur uçur. Alyp süňünde. Uçur bol çatrak durmasa da. Oy ne diýär? Hayır. Tut. Tutana berden. Ana bar. Ey. Hoşlan mektep. Bol stop, ýaty.